Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Berdimuhammedow buğdoy maýsalaryna edilýän idegden nägile bolup etraplaryň emeldarlaryna käýinç paýlady. 11-nji martda Türkmenistanyň prezidenti video aragatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, mejlisiň başlygy we beýleki käbir ýokary wezipeler resmiler gatnaşdyryldy. TDH-nyň maglumatyna görä maslahatyň gün tertibine regionlarda owa hojuluk işleriniň ýerine ýetirilişi we beýleki käbir meseleler girizildi. Ahal vilayatynyň häkimi Şöhrat Amangeldiýew vilayatyň çägine alınıp barlayan işleriň barşy barada prezidenti hasawat beripdir. Hasawaty dinleýän prezident vilayatyň çägine käbir etraplarda buğdoya edilýän idegden nägile bolupdyr. Hususan Haky we bäherden etraplaryna buğdoya ideg etmekde agrotechniki çäreleriň öz möhletini ýerine ýetirilmeýändigine düýpli nägilelik bildirdi diýip TDH ýazýar. Munyň bilen baglylykda prezident Kaky etrabynyň häkimi Kakymrat Kürtüw, onuň orunmasary Arman Gurbanow hemde bäherden etrabynyň häkiminiň orunmasary Aýdogdy Nurgeldiýew käýin jyglan etdi. Maslahatyň dowamyna prezident Berdimuhammedow Lewap welaýatynyň döwletli etrabynyň häkimi Batyr Gylyçow, döwletli etrabynyň häkiminiň orunmasary Aslanguly Owliýagulyýew, Mary welaýatynyň Mary etrabynyň häkimi Agamrat Allamratow, onuň orunmasary Begenç Muhammed Ataýew daglyra da käýinç paýlady. TDH berilen käýinçleriň wezipeli resmiýetiň işdi goýberen kemçiliklerinden hemde olaryň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmänliginden gözbaş alýanlygyny habar berýär. Prezident değişli regionlarda güýdlük buğdoya edilýän idegden kanagatlanmaýanlygyny utaýar. Ýöne agrotechnikanyň haýsy kadrlarynyň ýerine ýetirilmänligi ma'lum näl. Ýatlasak fevralyň 18-nde Lewap welaýatynyň däne etrabynyň käbir kärenneç daýhanlary Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy bilen habarlaşyp mineral dökün ýetmezçiliginden şikaýet edipdi. 2018-nji ýylda Türkmenistan buğdoy plan borçnamasyny dolup bilmedi. Bu maglumatlaryň fonuna Gazagystanyň Galla Birleşiginiň eksport geňeşiniň agzasy Yevgeniy Karabanow 1-nji martda metbuatda eden çykyşyny soňky 5 aýda Gazagystanyň Türkmenistana 222.500 tonna buğdoy eksport edenligini aýtdy. Onuň sözlerine görä bu san soňky 15 ýylda Gazagystanyň Türkmenistana eksport edilen buğdoyuň muktary boýunça rekord derece hasaplanýar. Türkmenistanyň regionlaryna yerli ilat soňky 2 ýyl bäri çörek we un gutçylygyndan hemde onuň gymmatçylygyndan kösenip gelýär. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýakyn günlerde Lewawe etmegine garaşylýan sapary bilen baglykda Türkmenabad şäherindäki köp gatly jaýlaryň üçeklerine gulp basylyp möhürlendi we Türkmen-Özbek serhedi wagtlaýyn ýapyldy. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysynyň tasdiklamagyna görä prezidentiň geçmegine garaşylýan köçeleriň şol sandy Saparmurat Niýazow we bitarap Türkmenistan şaýorlarynyň urundaky köp gatly jaýlarda howpsuzlyk çäreleri hassa güýçlendirildi. Onuň sözlerine görä 3-nji martdan başlap 1-nji, 2-nji, 3-nji mikroraýonlardaky we Köne Bahar, Täze Bahar we Jeyhun etrapçalarynaky ýaşaýyş jaý dolandyryş müdirlikleriniň işgärleri raýatlary ýeke-ýekeden jaň edip, jaýlaryň üçekleriniň barlanyp, olary dolu gulp uruljakdygyny duýdurypdyrlar. Käbiri ýaşaýyş jaýlaryň üçeklerinde kepleri ýa-da başga haýwanlary saklaýarlar. Şol haýwanlary 5-nji martda çenli aýyrmalydyklaryny duýdurdylar. 5-nji martda ýaşaýyş jaý dolandyryş müdirlikleriniň we ýöri togullyklaryň işgärleri üçekleri jikmejik barlap, olaryň gapylaryna gulpurdylar, möhür basdylar. Häzir her ýaşaýyş jaýynyň daşynda, ýagny üçege çykylýan girilgäniň öňünde raýat eşigindäki bir howpsuzlyk işgäri 24 sagatlap garawul durýar. Bu garawul her 12 sagatdan çalyşýar diýip habarçy aýtdy. Mundan başga Azatlygyň habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan Türkmenistanyň Farab etrafyndaky serhet geçelýesinde işleýän bir jogapkär resmiýiniň aýtmagyna görä, Türkmen-Özbek serhedi prezident Berdimuhammedow Lewawe gelip gidýänçe 6-njy martdan başlap wagtlaýyn ýapyldy. Habarçy Türkmen-Özbek serhedinden ne ýeňilleşdirilen wiza düzgüni esasında ne de adaty wiza düzgüni esasında adamlaryň Türkmenistana goýberilýändigini aýdyp, serhetden ýygyna goýberilen bir özbek raýatynyň başdan geçirenleri
edilýänlerini mysal getirýär. Özbekistanyň Buhara welaýatynyň Karaköl sewetiniň ýaşaýjysy Özbek raýaty milleti türkmen birdenan ýoğulan ejesiniň 40-na gatnaşmak üçin adamsy bilen bilelikde 6-njy martda ýerden saat 10 töweregi Farab etrafyndaky türkmen-özbek serhetine barýar. Olar saat 4-de çenli şol ýerde saklanylýar. Şondan soň türkmen serhetçileri olara ähli dokumentleriň düzüldüğini ýöne özleriniň sistemasynyň işlemeýändigini aýdyp ýyllaryna uğradýarlar. Şol güni bu maşgaladan başga-da 12 töweregi adam serhetden Türkmenistana geçip bilmändir diýip habarçy 12-nji martda gürrüň berdi. Döwlet başçynyň Lewap welaýatyna etjek saparynyň anyk wagty nämälim bolup galýar. Bu barada türkmen mediasynda hem hiç zat aýdylmaýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň döwlet strukturalaryna ýakyn çeşmeleri munyň ýa 7-nji martda ýa-da 17-nji martda amala aşyrylmagynyň mümkindigini aýdypdylar. Azatlyň Telegram sosial ulgamyndaky sahypasyna ýazylan. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu, eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Dollaryň gara bazardaky bahasy daşawuzda 19 manat 50 teňe, Aşgabatda tas 19 manada çykdy. Daşawuzda dollaryň bahasy ýene-de göterilip başlady. $1 gara bazardaky bahasy Daşawuz şäherine 19 manat 50 teňe çykdy. Bu ýagdaý bazarlarda we hususy dükanlarda ýymy tönümleriniň gymmatlamagyna getirdi. Paýtagat Aşgabatda dollar 18 manat 60 teňeden satyn alınýar hemde 18 manat 80 teňe 19 manatdan satylýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky we Daşawuzdaky habarçylary habar berýär. Dollar 19 manat 50 teňe çykdy. Munyň ýygy sürü esas azyk önümleriniň bahasy gymmatlady. Bir ýumurtganyň bahasy 1 manat 40 teňe, süýdüň 1 litriniň bahasy 5 manat, çöregiň bahasy gowrumyna we hiline baglylykda 3-7 manat aralygyna diýip, Azatlyk radiosynyň Daşawuzdaky habarçysy 12-nji martda hususy sewdadaky harytlaryň bahalary barada habar berdi. Onuň maglumatyna görä orta hille almanyň 1 kilogramy 15 manat, kartoşkanyň 1 kilogramynyň bahasy 5-7 manat aralygyna, etiň 1 kilogramy 30 manat. Adamlar gymmatçylyk sebäpli et önümlerini seýrek satyn alýar. Olar mümkinçilik bolany towuk etini satyn alýarlar. Onun 1 kilogramynyň bahasy 12-13 manat diýip habar çaýdýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy 12-nji martda telefon arkaly beren maglumatyny paýtagatda dollaryň bahasynyň öňküsünden sähel ýokarlanyny aýtdy. Aşgabatda tas bir aýdan köpräk wagtyň dowamyna dollaryň gara bazardaky satyn alyş narhy 18 manat 10 teňe 18 manat 20 teňeligine saklandy. Edil şu Aşgabatda dollaryň gara bazardaky satyn alyş hemde satış narhy üýtgedi. Onu 18 manat 60 teňeden satyn alýarlar hemde 18 manat 80-19 manatdan satýarlar diýip paýtagatly habar çaýdýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky dollaryň resmi kursyny 3 manat 50 teňeligine saklaýar. Türkmenistandan Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.